Azatlygyň jurnalistine edilen hüjüm Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyňky ynandyrmalaryny ýalana çykarýar. Azatlygyň baýry habarçysy Sultan Açylowa zorlukly hüjüm edilmeginden 2 gün odol Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýurtda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň jurnalistlerine ýygyderli basyş edilmeýändigini öňe sürüp eden çykyşyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosy ýazgarýar. Açylowa soňky 1 ýylyň dowamyna 8-nji gezek hüjüm edilýär. 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary geňeşiniň Türkmenistan boýunça geçiren Ženewadaky diňlenşiginde Daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajyýew Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň ýurtda erkin iş alyp barmagy Türkmenistanyna media azatlygynyň bardygyny güwe geçýär diýdi. Hajyýew azatlygyň habarçylarynyň hiç hili çäklendirmeleri, hiç hili gorkuzmalary ýa-da ýydarlamalary fedawar edilmezden maglumat çap edýänliklerini sözüniň üstüne goşdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Thomas Kent Açylowa edilen hüjüme salgylanyp, ministriň beýanatyny ýigrendirýän we ymsawa garşy häsiýetlendirdi. 2014-2016 ýyllar aralygynda biziň 6 habarçymyz döwletiň bilkatlaýyn guramagyna ýerine ýetirilen gorkuzmalar we aralış kampaniýalary sebäpli işini taşlamagy mejbur boldy. Beýleki bir habarçymyz Sapar Mehmet Nefesgulyýew neşe serişdeleri bilen bagly aýyplamalalar esasynda 3 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. Biz bu aýyplamalaryň toslamadygyny we ondan jurnalistiki işi sebäpli ağır alınandygyny ananýarys. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň beýleki habarçylary we olaryň maşgala agzalary türme tutulgyny, gynamaları we psihik basyşlara sebäpli edildi diýip Kent aýtdy. 9-njy maýda 68 ýaşly Açylowa ýeňiş bayramy münasibetli Aşgabatyň eteginde ýerleşýän ýadygärlikler toplumynyňky Bak ot ýadygärligine gül goýmak dabarasyny surata düşürmäge baranyny, onuň daşyny raýat eşiginde bir näçe adam gawap, onuň surat almaly däldigini aýdýarlar we alan suratlaryny pozmagy talap edýärler. Soňra raýat eşiklileriň hataryna 3 tane polisiýa işgäri goşulýar. Açylowa raýat eşiklileriň ýürüýte ullugyň işgärleri digini aýdýar. Haçan men mundan ýüze öwrenimne olaryň 2 tanysy hersi bir goltugymdan tutup meni aşaklygyna süýräp alyp gaýtdylar diýip özüniň gödük kemsidilendigini, özüne watan dönügi diýilendigini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Olar onu maşyna dıkyp suratlary öçürmeseň onu sumkanyna narkotik serişdesi bar diýip tutsok eder saýbatyny atýarlar. Açylowa özüniň jemgyýetçilik düzgünini bozmanlygyny aýdyp garşy çykanyny olaryň elinden kamerasyny alyp suratlary özleri pozýar. Gurrun edilýän adamlar jurnalistin Azatlyk radiosy üçin işlemegi bet etmegi talap edip, onu 2 sagat saklaýarlar we soňra da goýberýärler. Açylowa adaty türkmen raýatlarynyň durmuş tejribelerinden habar berýän fotosuratları bilen Azatlyk radiosyna işläp gelýär. Ol polisiýanyň garakçylaryň we beýleki şahsiýetin äwelli hüjümçüleriň fiziki hüjümlerine sebäp boldy. Açylowa edilen hüjümleri Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Kent geçen iýul aýyny reaksiýa görkezip, türkmen hökümeti derhal Sultan Açylowany ýydarlamagy bet edip, onuň howpsuzlygyny üpjün etmeli diýipdi. Freedom House guramasy dünýädäki media azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2017-nji ýylda ýaýradan hasabatyny Türkmenistany Demirgazy Kareýew bilen deň baha berdi. Serhesiz reportýorlar guramasy dünýäde medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2018-nji ýylda ýaýradan hasabatyny Türkmenistany 180 ýurdun arasynda Demirgazy Kareýew we Eritreýadan soň 178-nji orunda ýerleşdirdi. Halk arasynda Azatlyk radiosy diýilip tanalýan Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy 65 ýyl bäri türkmen dilinde gepleýän dinleýijilerini senzurasyz maglumatlar we habarlar bilen üpjün edip, döwletiň media monopoliýasyny alternatiwa hödürleýär. Gullugyň habar saýty we sosial sahypalary halk arasynda giň meşhurlygy ýedir.